Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz geçen bir hepdanyň dowamyny dünýäde bolup geçen bir topar syýasy wakalar bilen baglanyşykly. Şo barada size öz dilimizde maglumat ýetirmekçi bolýan. Ýadyňyzda bolsa men aýdypdym, aýyň 9-na iýuny Ýewroparlamenta saýlawlary geçirilýär. Menem maşgalam bilen gidip gatnaşdym, şo taýda ses berip gaýtdym, onsoň bültenleri görkezdik, garady nähil terde geçýär. Indi şol Ýewroparlamenta, Ýewropa boýunça geçen saýlawlaryň netijesi bilen sizi tanyş etmekçi. Umumy kartinany ýa-da umumy görnüşi tutuşlugyny alamyzda sagçylaryň we aşa sagçylaryň ýa-ni tarapdarlary ýa-da şol partiýa, şolara degişli partiýalar, guramalar seslerini köpçüligini gazandylar, öz ýurtlaryny ýa-ni beýleki partiýalar bilen deňeşdirende däl. Şol öňkü saýlawlarda sagçylar meselem jema alanda şuňky gazanlaryň deňýäsine ýetenek, emma şuňky şonuň ählisini alanda hemme Ýewropa döwletleriniň ählisini alanda sagçylara ses berilenne sesleriň 30 göterimi ýa-da 30% sagçylara ýa-da aşa sagçylara berilipdir. Esasen haýsy döwletlerde Fransiýada, onsoň Italiýada hem de Germaniýada. Beýleki döwletlerde de bar ýöne beýtir göze durturup durmak, ýöne şu üç döwletde esasen milletin köpçüligi ýaşansa şolar ýaly. Ýene de Ispaniýanyň goştabor bilen gataryna ýöne umumalandan 30 göterim sagçylaryň girmesinde elinde şol mandatlar Ýewroparlamentde aladalanara ýa howatyrlanara ýagdaý barmy şu gün? Elbetde ýok diýip aýdyp bolar. Sebäp galyn 70 göterim ýa 70% ýa-ni merkezçiler ýa sentristler ýa-da şu merkezde duran partiýalar, ne çepçiler, ne sagçylar, ýöne ortada duran partiýalar bar. Liberallar hem şoň içine girýär. Şolaryň elinde mandat köpçüligi. Diýmek, öňüňizdäki saýlaw emesine möhletine de ýa-ni sentristler ýa merkezçiler öz isleglerini parlamentde öz islegine göre kararlar kabul edip biler diýen uly mümkinçilik bar. Ýöne şol bir wagtyň özünde de uly aladalanma bar. Näme üçin sagçylar ýa aşa sagçylaryň partiýasy ýa hereketi ýa şolara ses berýän adamlaryň sany gün saýyn köperip barýar. Bu näme alamaty? Bu nämeden emele geldi? Şoň düýbün sebäbini görmeli. Men şunu şu ýerde düşündirmekçi bolýan. Italiýany alsak, Italiýa ozal şol ýa-ni orta ýer deňdine diýilmi, ýa-ni bu Afrika gola ýerde ýerleşensen, şu Afrika döwletlerinden ýyllar boýy şol ýa-ni bir kanun ýollar bilen dürli gämilermi, gaýyklarmy, tapy bilen transportyny ullanyp bir kanun ýagdaýda Italiýa gelip durlar. Italiýa hökümeti mınça ýemän bosguny göterip bilenek, olar jaý bermeli, pul bermeli, egin eşiklere garat hemme sosial üçinçiligi. Şonuň üçin Italiýan halky şu ýollary ýapmak üçin hökümetlerinden narazy, şu arka oturlaryndan onun için şu sagçylar gelse, olar aýdy, biz gelsek şu ýolları ýapjak, Ýewrosaýyz näme diýse şonu diýsin, biz Italiýa ýa-ni bosgun aljak gelýär tabi. Wengerliňe düşýär. Şoň üçin şu taýda sagçylar topary öňe çykýar. Sagçylar diýsek, bilen dilimizde geçersek, ýa-ni milletçilerde de millet paralar bilen tire para var Türkmen. Şolar ýaly adamlar şu gün o taýlarda, şu döwletlerde agdymny alyp görýär. Biz gelsek eýder, beýder öňkü gaçyk gelen gaçaklaryň ýerine çykaryp gowmaly şolar ýaly. Şweýçarda bar şoň ýaly partiýa. Ýöne olar şu saýlanşykda Ýewroparlamentde öňküsinden hem az ses aldylar. Diýmek, Şweýçarýan halky şu sagçylaryň häkimet başyna gelmegini ýa parlamentde, Ýewroparlamentde oturmagyny isläňär. Ýeraly ýurdaly diýilşýär.
Inni gelýäs bir Fransiýa. Fransada näme üçin sagçylar ýol aldy? Fransiýanyň içi durşuny gara batyrlar. Men şey diýip aýdyn, renki gara. Millet Afrikanmy, Amerikanmy belli däl. Durly döwletden gelirler. Ozal şu Fransiýanyň koloniýasy bolanlar var. Orta asyrdan bäri gelýän hogu. Ine şolar hemmesi özüni hakly hasap edýär. Siz öz döwrüni, bizim döwletlerimizi taladyňyz, bizim halkymyzy ezdiniz. Indi bizi eklen saklan diýip ene şolar ýaly ýankyp tarap bilen ýüz tutýarlar. Indi Fransiýa sagçylarynyň baş tutany Marie Le Pen, bir denan, men bilýän siýasatda onun kyl bäri görýän, şol galajan gynyna çykaryp şolar hemmejini ýok etmeli, dag etmeli, bize bular ýaly hökümet gerek gelýän lozung bilen çykyş edýär. Soň bir topar bilermenleň ýazmagyna görä, Le Pen Moskwany gollaýar, Moskwa da Le Pen'i gollaýar. Şoň arasynda ýanky şol Le Pen'iň partiýasyny ýa hereketini gollamagy daşgyryň ýolla bilen maddi material kömegi medilýär diýilen habarlary ýa internetde bar, gyzyklyňyzy okap bilersiňiz. Ýön Le Pen'iň edýän çagyryşy şu hökümet gitmeli, ýerine biz gelmeli, biz gelsek mene Fransiýa şol köne Fransuz düzgünleri boýunça ýaşar. Fransiýa Fransuzlar üçin ýylan ýalymy. Enne üçüncü döwlete gelýär. Germaniýa näme üçin şu taýda sagçylara ýol berýär. Ýani ýakyny da bular faşistik rejimden çykarlar, entek ýüzülen bolana. Bu näme alamat? Bärde ýurtdaşlar şol beýleki öňünden sanak geçen döwletlerinde de mahsus zat, Germaniýada has mahsus bularyň ykdysadydy toktady. Uruş barışlary bäri 2020-nji ýyldan bäri Germaniýanyň ýanky önündürüjü karhanalary, zavodlary, fabriklary käbirsi, ýapyly käbirsi, ýarym güýjüni işläpdi käbirsi, 3-den birini käbir, 4-den birini umumy güýjüni işläpdi. Sebäbi näme? Sebäbi Germaniýanyň ykdysadydy Russiýadan gazyny, kömürüni, mazudyny şoňa meňdeşe bagly bolansyň, çygmaly. Enne sanksiýa girdildi, Almanlar olur Amerikadan alýar, olam ýeterlikden. Näme boldy? Bütün Ýewropada şeýle, men Ýewropanyň ýagdaýyny aýdym, näme üçin parlamentde sagçylan gelendi, ýa milletçileriň. Ozal meselem aýdalyna Şweýçiýada şu uruş başlanmanka benziniň 1 litriniň bahasy $1 ya yeter ya yetmez ya biraz sent ýokardy. Enne şu mahal 1 litriniň benziniň bahasy $2 golaýlady. Kä mahal $2'dan geçýär. Ýöne şu ular $2 yeter yetmez. Salyarka ozal emma $1'dan häher geçýän bolsa şu krizis döwran döwri, ýani 2002-nji ýyldan başlap da 2002-nji diýen 2022-nji ýyldan başlap 2023-nji ýylyň başyna çellik salyarka 2,5 messe gymmatlady. Şol $10 salyarka 10 kronluk salyarka 27 krona ýetdi. $2 ýarymy. Indi şu mal aşağı gaýtdy 18, 19, kawal 20 kron ýa-da $2 golaýan. Ýöne şol öňkü mundan 2 ýyl bahasyndan pesenden 70-80% ýokary galdy. Ýalgyjyň bahasy. Diýmek, ýalgyjam öz ýyzy bilen ýanky iýmit bahalaryny öňümlerini ýokary galdyr ýa-da. Sebäp ol daýhan ýer sürmeli salyarka bilen onsoň onu benzin maşyny sürýän adamlar magazylara getirmeli. Logistika bar, beýleki bar, ara demir ýol salgyt, ählisin paragot, teplоход bilen hemmejini alanda her emesen üstüne emesen prosentyny mendirýär. Ondan ahakı netijede bize alıcıları öňkü alýan zadymyz pesenden 2 sagymmat düşýär. Mesela pomidoryň bahasy $1 ýetenakdy kilesi. Kamahal inni $5'dan geçýär bir kilesi. Pikir edip görün. Şol pomidor mesela Türkiýeden gelýänse näçe ýol geçýär Şweýçarça.
Şweýçede sowuk ýurt bolansa oň logistikasy gymmat düşýär. Samolyotdan getirseler ine gyzyla bar on her tonmasy. Şoň üçin ine şu halklarda ýene bir aýdan 2,5 ýyl bolýarda laýyk uruşyň başlaryna Orsiýanyň Ukraina garşy. Şo 2,5 ýylda halkyň maddi, material, sosial durmuş şerti aşağı düşdi. Hemme Ýewropa döwletleriniň ählisinde. O adamlar indi şular ýaly düzgün bar. Hayat düşünükli bolar ýaly. Ine Şweýçede 35 iş güni zähmet urus kody bar. Häzir ýani 2 hepdeden bütün Şweýça 30 kaç gelýär dynjaly. Şweýetler näme diýdi? Indi bularda düzgün bar da däp bolan ýa destur şulanky. Şoň 2 hepdesini bular ine Taýland ýaly uzagrak döwletlere gitmeli bolany 2 hepde alýarlar ýa Ispaniýa. Şonu bir gezekde alýarlar, soňra galan 3 hepdesini hepdeden alýarlar. Meselem golaýda ýerleşen Ýewropa döwletlerine syýahaty bir hepde, ortak bir hepde, meselem Fransiýa bir hepde, ýa Norwegiýa bir hepde. Galan bir hepdesiniň öňüne öz Şweýçanyň içinde öz daçalaryny diňjar şeýlerini geçirýär. Inni şu uruş başlany bäri Şweýetler inni 3 gezek 4 gezek bölünmek ömeler diňjar pursatlar. Kan gitse bir ýurda 2 hepdelik gidýär gitmeselerim hana öz ýurdunyň içinde ýaşaýyş tirkelgi bar bolýar treyler. Şola bilen ýa diňjar şeýlerini öz zähmet ursadyň geçirýär. Näme üçin? Sebäp bularda maddi material şu mahal bololynçylyk durmuş ýa-da aýlyk ýa-da günlük ýok. Şu uruş her bir masala öz täsirini ýetirdi. Ondan daşgaryny aýdyp gelýän o mendin Şweýçanyň bütün Ýewropa ýa bütün dünýäde bardy. Şu Ukraina kömek diýip humanitar kömekmi, pul kömegimi, ýa material kömegimi, yarar kömegimi, egineşikmi, garaz uğratmayan zatlar ýok şol sany Şweýetlerin. Ondan olan pula öndürmek üçin Şweýet hökümeti şolary uğratmak üçin bir ýerden bir karhanadan satyn alýar. Demek bilen ine salgyk töleýijileriň hasabyna da haky netijede hazineden gidýär. Ine şu zatlary görüp oturan halk ya halklar bütün Ýewropa ýyzyň kynşymal görüňe şu uruşdan ýadady ýurtdaşlar. Bu bir gutornukly, tükenükli uruş boljak meňdiýe näme üçin biz şu uruşy biz özümiz üpçün etmeli. Üpçün etjek bolsa şol ýanky uruşy başlarlar öz arasynda uruşsun näme üçin ýanky Ukraina tarapdan Orsiýa tarapdan beýleki döwletlerden diňe zähmetkeş halkyň çagasy gyrylýar ýaşular ölýär. Sonra goýýarlar. Uruşy başlan adamlar öz arasynda uruşdurlar ýa oňuşdurlar. Biz şu uruşdan ýadadyk diýip. Sebäp ol uruşyň biziň ýaşaýyşymyzda, durmuşymyzda, gelecegimizde berýän ziýany gaty uly diýip aýdýar. Bir tarapdan bilim dogry. Ol elini uzadan ýerine ýetirip oturan meselem Şweýet 2,5 ýyl bolan 3-nji ýyl zähmet ursadyna gitmeli. Ýene de şu krizis zararly gidip bilmese ol kime arda şikaýet etmeli? Elbetde öz hökümetini, ýa şu hökümet başynda oturan partiýalary. Olar çözmeýän bolsa, onda şolara garşy ses berýärler. Bu adaty bolmaly zat. Men gen göremek Ýewropa parlamenti şumal sagçylaryň gelmegini. Sebäp uruş döwrüne dören şert şol. Açlygym, uruş döwrüniň kynçylygyny, horlugyny her bir döwlet ýa her bir adam ýa millet göterip bilmeýär. Sebäp bol elin durmuşda ýaşap böler. O Türkmenistan'da diýer, ay asmanymyza duru diýip, ýöne garlylar açdyr bol, asmanlar duru. Bilen bolsa garlylar dok, asman bulaşyp duran bolsa iş ýok. Biz bir öz guran durmuşymyzy, döwletimizdäki guran durmuşymyzy alkyny ýaşajak, şagalymyzdan parahat durmuşda ýaşasan bolsun diýerler. Ene şu pikiri ýanky sagçylar, aşa sagçylar ýa-da şol ýanky milletçilik ýemen oýnaýarlar ýa dini ýemen oýnaýarlar, karta oýnaýarlar. Ene şu taýda halkyň öňüne çykyp pelsepe orýarlar diller bilen. Ondan bir halkyň pikir edýärdi. Näil beýle bolýar. Hakykatdan şunça wagt bizne kömek edip oturýar, netije ýokdy. Netijäniň ýoklugyny men ozal aýdyp geçdim bir näçe ýerde. Orsiýada, Ukrainada, garaşy SSR'ň territoriýasyny tassan hem döwletler diýýär, korrupsiýa dik başaşak batan.
Häzirim dowam edip Ukrainada uruş gidip durandyr bol, emma şol Ukraina berilen kömeň bir bölegini Ukraina oligarhlarymy, emellarlarymy, wezipe paradlarymy ograp atylar. O barada açyk gurrun edildi. Ana internetde bolupdy. Yani şolaň merkini vermek üçin ilki başdan Ukraina öz bir territorial bütögligini ýygyna almakçy bolýar. Ondan soň olar bilen görleşerdi. Bir elle iki garpy tutturmaz diýilen türkmen bir nakyly bar. Bilen şu mahal hem ors bilen uruşup hem ýurdun içindäki şu düşmanlar ýok etmäge Ukrainada gaýdysy demir ýaly, polat ýaly berk duran prinsipini duran hökümet ýok. Ya da parlament ýok. Bulan hemmejige bir döwürden bäri şol para öwrenşen almaly, bermeli, işini düzeltmeli. Ine şu bizim düzgünmüz. Bizim düzgünmüz. Ukrainaň birinji, ikinji, üçünji saýlawyna geçirilen parlament saýlawlary var. 450 deputatdan ibaret da olaň ýanky parlamenti, radasy. Şol 450 deputatyň 400'i Türkmenistanyň paxtasy, nebiti, gazy, şo bir topar yersi baýlyklaryny satyp özlerine mandat satyn alyp gelen adamlar şotar. Men onu açyk aýdyp geldim. Näçe ýyllar bar. Şoň üçin aýdym men Ýuliýa Tymoşenko jogapkar Türkmenistanyny bolup geçen korrupsiýanyň bir çeti şonu bar diýýär. Endi bularda nädip diýinmel bir günni. Zelenski şol ot bolany nädip bilen hemmejigini düzelsin. Ol bir artist adam. Sahnan adam, sahnada çykyş edip adamlaryň o keypini götürip beren. Bir siýasatda gülüp oýnap siýasat ýöredip bolmaýar. Gaty agyr. Muňa girmezden ozan kän şaýsa otmaly. Şeň sarkanlyk geçirmeli ýoly gatyken. Şoň üçin ene şular ýaly çatak ýagdy. Amerikada bir gün görsen kömek berjek diýär, bir gün görsen ýok berbiljek gelýär. Biden bilen Trumpyň arasynda uruş bar, söwüş bar. Birden Trump gelse ene bir günne urusy ýatyrjak diýdi. Demek de olla Putin bilen dost Ukrainany ene yer şarynyň kartasyndan aýyrjakmyş. Ene şular ýaly durly gurrunlar her tarapdan gelip dur. Munun gyzdyr ýaly Orsiýadyň ene propagandalary bar. Ukraina separatistleri bar. Ýani Orsiýada hyzmatkar ozal könüden gelen ýani KGB agentleri ýatarly bar. Sagat ýaly şykyllar. Özüň o tarakana delýär. Ukrainada gidip ýatan döwlet utaýdy. Bizde 100 saniye 1000 saniye tarakana del bolsa olarda 10.000 belki 50.000 badır şular yani. Kim bilýär. Ýani ene şu zatlar bir gazanyna gaýnansan ene şular ýaly netijeni berýär. Şu gün kun sagçylar enne Ýewropa birleşigini häkimet köpçüligini döredip bilmedi. Ýani inniki saýlawlar etşel. Ukraina bilen Orsiýadyň uruşy tamamlanmasa diýmek olur geljek. Geljegem görnüp bu sebäp halklar, milletler görnüp duran zatda ozal şu gapdalmazdan maşylar waz günne geçer durur eýle beýle. Inni adamla işe gidenni 3-4 adam var bir maşyna gidilýär ýa uzagrak ýol barsa. Sebäp bilen tyrşykly saklamaly puluny. Ozal magazynyň sebetlerini doldurup çykýan pensionerler inni saýlap diňe günnelik ýyjegini alýar. Bolly. Sebäp olar şu uruş Ukrainada gidip beren bolsa, o täsiri bütün Ýewropa ýa bütün dünýä ýetip dur. Bir söz bar, türkmen mundan urdum kılıcı, Arapda şanlar ozu diye. Uruşa o taýda gidip dur, jebrini çekip oturan beýleki döwletler bar. Şoň üçin Ýewropa saýlawlaryny şular ýaly üýtgeçiklik. Ýöne bir bugunlukçy hukukda parlament, Europarlament şol öňkü esasyny saklar. Ýöne şo taýda Ukraina kömek etmeli meselesi gelenne şol 30 götürüm kes kellem garşy durjagyny men bilýän. Hep olar şu düşmana garşy Ukraina kömek edilmesin, bes edilsin goý uruş sözleri uruşsunyp şo retorika bilen parlamente gelen adamlar. Şol 30 götürüm. Netijesinde wagt görkezler. Yeni näme bolup geçdi? Başla. Ýa-ni geçen de hepde de ikinji günmidi? Ya üçüncü günmidi? Karar kabul edipdir Ýewrosoýuz. Şol ozal aýdypdy, Orsiýadyň
300 milyar dollary Avrupa banklarına koyulan 300 milyar dollary donduruldu. Soň şunu şu 300 milyar dollary ýa-ni Ukraina çeken zeperi ya yetkisi üçin Ukrainany dikertmek üçin uruşdan soň bermeli diýip aýdyldy. Enne şonu 300 milyar dolar däle şuň kugun şol 300 milyar dolar ýatyr da Ukraina Ýewropa banklaryna ol ýapylyp ýatanakda ol işliýär, olar birine karz berýär, on proýektiне goşýarlar, şo göterimi ýa-ni prosendi gelip dur, şo üstüne menip dur. Şo ýa-ni 2 ýyl ýarymda şol 7 göterim galdy diýäňde de ýam şol 50 milyard bolýardy. 300 milyardyň üstüne menen pul. Demek şo 50 milyardy şu ýyl Ukraina bermeli edildi. Indi ýa karar kabul edildi, ýa şo pul girip başlandy. Şu ýylyň hasabyna. Näme bar? 7 ay bar öňümizde. Şo 7 aýy 50 milyard dolar bölüp bermeli. Bilen Ukraina üçin gaty uly kömek. Sebäp 60 milyard dolary Amerikalılar o palatasyny ýa-ni demokratlar bilen respublikalılar ýa-ni Bidenin tarapdary bilen Trump'ın tarapdarlary alaşman 6 aýlap sakladylar Ukraina. Ne şon üçin şonu şol ýa-ni frontda dartgyly ýagda ýemele geldi. Rus frontuny ýa Ukraina tarapyny ortadan atýan snaryadlaryny jogap berme ellerini yarar ýa-ni snaryad bolmady. Olar aňyrdan 10 snaryad atsa, ortalar Ukrainalılar maksimum bäri tarapdan 2 snaryad atdylar. Ondan öýüňiz pikir edip görüň, näçe adam ýok ele. Ýa şol bombalanýan şäherleri goramagy, bularda howa hüjümine garşy durýan ýa-ni sistemalar ýok. Berjek diýerler, ýöne haçan geljek ol, haçan boljak, şoň ýalym ýa-ni F-16 kysymly istribitl samolyotlar bar Amerikan. Ola gelse onu orsun ahir aviasiýasyny külün çykarjaklar, ýöne entek bilen gelip ýetişenler. Söz berdiler, ýöne haçan boljak. Indi şol 50 milyard dolar Jumal Ukrainanyň büdjetine gönderilýär şu ýylyň hasabyna. Ol 300 milyard dur, ol her ýyl şonu näme prosent gelse Ýewropa parlament karar bererdi, şonu geçirir. Ýöne 300 milyardan ýygyna Orsiýada gitjek galadasy ýok. Sebäp uruş gutaryndan soňra öňde soňda Orsiýet tarapy, Orsiýet hökümeti, Orsiýet halky reparasiýa tölemeli bar Ukraina halkyna ýetirilen maddi material ziýan üçin, bir ikinciden adam etkiler üçin. Gör bak onu näçe milyard mi, trillion mi? Näçe nesil bergili boljak. Onu diňe wagt görkezler, biz palçydar bu taýda çözer ýaly ýöne. Şonuň edilje kanunydyr. Bolajak zatlar. Indi 50 milyarddan geçdik. Ýene bir mesele onuň ýaňy diýenler 2 gün boldy şol Şweýçariýada Prezident Zelenskiň çağırışı boýunça dünýä döwletleriniň şol Ukrainada parahatçylygy dikertmek, uruşy besetmek barada bir maslahaty geçirildi. Şoňa ýalňyşmasam 92 döwletiň wekili gatnaşdy. O ýerde näme görüň edildi? Şol Ukrainada uruşy nädip besetmeli? Nähil terde besetmeli? Buna döwletler näme täsir etmeli? Indi şo döwlete şo ýygnady gatnaşmadyklary aýdyn, ondan soň gatnaşarlar içinden özüňiz sany bar tap bararsyňyz. Esasan gatnaşmadyk uly döwletler Hytaý, Orsiýet otar çağırylmady. Ondan soň gatnaşmadyk Eýran, gatnaşmadyk Demirgazy Koreýa. Ondan soň ýa-ni biziň şol Merkez Aziýada oturan ýa-ni oturtma ýa dikme serdarlarymyz bar prezidentler. Hiç bersi gelmedi şol duşuga. Şo ýerde mene näme nystajak bolýan adam, şo ýerde Prezident Zelenskiň eden çykyşyna eriş argaç bolup geçen bir pikir bar. Orsiýet Ukrainanyň territoriýasyny şu 91-nji ýylda Soýuz darganyny her bir respublikanyň serhedi bellidi. Ýene şo serhedin çägini aňyrsyna geçsin öz territoriýasyny, biz öz territoriýamyzy azat edeli. Bolly biziň hiç ýyl şoňa uruş dawamyz ýok, ýöne reparasiýany bermeli boldy. Ine şolar ýaly terde çykyş etdi. Dogry mu şo?
Elbette doğru. 91-nji ýyly ondan sonra respublika dargandan soň her bir respublika öz çäginde galmaly, içindäki zatlarym özüne galýa diýip eglan edildi. 93-nji ýylda Allah bilen ýa-ni Ukraina hemme ýadro ýaragyny, strategik ýaraglaryny, samolyotlaryny Orsiýadynkinden kem däl, on hemme ýaragy. Allah bilen sen üstüne bir çotsa ya hayvat atsa biz sen gorarsyp üç döwlet gol çökdi Amerika, ýa-ni Welika Britaniýa hemem mene Orsiýet. Ene ähtiýarlylyk bilen üstüne çözülmem ýene de Orsiýet bolýar. Onuň beýleki ikisi Amerika bilen Angliýa borçly Ukrainany goramagy. Men şeýdi gazap edýän. Sebäp olar gol çökdiler o kagyň aşagyna ýa şertnamanyň aşagyna. Gol çökdiňmi jogap ber. Ol kişinin giygenlere yer yoktu. Orsiýet bolsa ene şertim sahym edip bana 14-nji ýylda Krimi basyp aldy. Soň o taýda ene öz atriatlaryny içine salyp Donetskim, Luganskim olaň bir bölegini aldy. Sebäp o yerlerde baýlyk bar, yer asty baýlyk bar, kömür var, islanis var, yenem var. O boş toprak däl. Şu zatlar gözüňe tutulup o topraklar basyp alındy, basyp alındy. Krimim şol Orsiýadyň ýa-ni deniz flotynyň hani esasy duran ýeri Sevastopol, Kerç. Şonu Ukrainanyň elineke Orsiýet şonu kärenesine alýardy, şu Krimdaky bazalaryny. Her ýyl ýalňyşmasam $18 milyon ýa $25 milyon tölerdi. Şu bazalaryny şu taýda saklap oturan üçin. Olam bir 20 ýyllyk, 25 ýyllyk gol çekilen şertnama. Şu pulu tölemejek bolup ana 14-nji ýylda Krim basyp aldy. Enne şu barada Zelenski ortağa çykardy şu meseleni. Bize şu 91-nji ýylda bizim kesgitleriň serhedimizden aňryk geçdi Orsiýet bäzi bir oşunyň bir adam bolmasyn. Bize geregi şol. Biz şoň üçin uruşýar, söwüşýär, durjagym soňuna çeldi diýip aýtdy. Enne bärde seredim näme ýüze çykýar. Bizim şol ýa-ni Merkez Aziýa döwletlerimiz alýarlar beýlekleri degi oturmaýar. Ýa-ni Bäşe Respublika. Şol her bir edilýär. Agzy suwlaýar, mumlaýar, dil tedinem çykar bilmediler. Gitmedilerim, barmadylarym, görünmedilerim. Sebäp bular öz erkine käkeleýän adamlar däl. Bular aýdýan, şol Putiniň ýa Kremliň dikmesi, bulara şol sen otur nädip dolanyrsaň, nädip ullansaň halkyňy sen nädip eplesen öz işin, ýani şu biziň etjek işlerimize goşulman päsgel bermäsiz biziň gol astymyzda katan. Ýogsa näseredin? Türkmenistan her gün şol watan satan programasyny biz garaşdyk. Biz bir tarap döwletdi. Nämen garaşdyk sen? Ha? Nämen bir tarap? Sen garaşdyk, bir tarap döwlet bolýan bolsaň, sen hökmen şol ýygnakda oturmaly adam. Ýygnagy gurnamaly adamyň ýa döwletiň biri sen bir tarapa. Sen ortada bir tarap, Ukrainada bir tarap, Amerikada bir tarap, Iranda, Hytaýda. Ene bir taraplyk statusynyň saňa berýän mümkinçiligi şol, hukugy şol. Näme üçin şol ullananaklar? Näme üçin şo tak barmadylar? Barar ýaly adam ýok. Ýöne men sizi ýüzlenip aýdýan ýurtdaşlar. Eger Türkmenistan hakykat tada garaşdy ýa bir tarap bolýan bolsa, şol Şweýçariýada geçirilen duşa hökmen gatnaşmaly. Özüm şo prezidiumda oturmaly, şo ýaraşdyrjy güýçleriň biri bol. Ýok. Putin sıçma diýdi bol hana otur. Gysyp ardyna öňüne. Hana, ine bolýanda. Ýöne şu barada. Ine şu namartlyk barada. Şu döwleti, milleti, halky satyjylyk barada. Başlan onu yenim dilime getirmeli. Şu bir jurnalistga dile getirip aýtdymy? Menim garaşyp oturdum bir gün. Şulardan bir ses çykarmy? Şu ýa-ni bizim şol garaçy hökümetimiz var. Jenaýatkar tapar. Şular tanqidlap, näme üçin şu tak barylmady? Näme üçin şu taýda Ukraina serhedi gorulýan bolsa diýmek Türkmenistanyň serhediniň ellegirilmesini gorulýar. Demek Türkmenistan'ın serhedem yok, devletem yok. Hani orta gelip gidip dur arkayla, hani oğlum gelip gitti. Premier minister öz öyüne gelen yani bu. Hani aydın da
Türkmenistan garaşdyr mı ya bir tarap mı? Ýene bir gezek ine Jenewada geçirilen halkara duşluk subut etdi. Aýdýany, şo Putin sıçmadysa bir aýlabam sıçmaý. Ya Putinin belän adamlar. Näme üçin garaşdyk Türkmenistany Orsiýet hökümdarlyk etmeli? Bizim mi garaşdy da? Men şo garaşdylyk jarnamasyna şany gol çeken deputatyň biri. Bir taraplygyny men ýok boljagam däl, bir taraplyk diýmek ol bize gerek ýa derkar statusal. Her kimiň öňüne syrtyna urup duran döwletden bir tarap bolma. Ýogum şol. Hana görüp oturdum. Men şu pikirde de ýetireýin. Ene dönüklüğün iň ul alamatlarynyň biri şo. O Ukraina o taýda dine özüniň döwlet bütewligini ýa döwlet garaşdylygyny goranak. Biziň hemme şol SSR'de güçlü bolan hemme döwletleriň serkediniň ýa döwletiniň bütewligini goraýar. Şoňa da bäşiniň biram gitmedi merkeze diýdi. Men aýdyp gelýän şolaryň hemmesi satlyk. Bir halk bilen işi ýok, döwlet bilen hem gelecek bilen. Bir günüm hoş gün. Gitti aýdalyny diktator gitti bizden öme Niyaz öldürüp aýyrdylar. Basyp öldürdiler. Ýöne oň ornuna geldi atasy. Atasy gitti, ogly gelýär, iki bolup dolandyrýar. Özbekistanyň Kerim diktator näçe ýyllap dolandyrdy. 30 ýyl goly wagt. Oň emesi ornmasarlaryň bir hökümet başçysyny kimdi? Şowkat Mirziýoýew. Näme? Gawundan erenkalar diýilen nakyly unutdyňyzmy Türkmen? Diýmek. Olam şoň siýasatyny ýöne başgaça öwüşgünde dowam etdirýär. Öz emesini, maşgalasyny ýa özüne degişli adamlary ýa öz töweregini gowy ýaşatmak üçin. Putinin taktikasy hana Ukrainada Özbekistan işläp. Täjikistanyň kany 91-nji ýyldan bäri oty dikilgi gazyk ýaly bolup 33 ýyllar. Näme eden hyzmaty var halkyň öňünde? Täjik halkynyň 70-80 götürüm Orsiýetde gulçylyk edip ýa talawançylyk. Kırgızlara gelsegem, kırgızlar bir halky özüne geregini saýlasa, şoň garşysyna kırgızlaryň öz içine haýyny ýa dönügini tapyp, şoň emesini doganlaryna şol ol saýlanan kırgızyň garşysyna goýup, näçe prezidenti ýok etdiler. Kazaklarım görüp otyr. Nursultan Nazarbayewiň çykaran adamsa orta. Oňa ýöredip oturan siýasatyna seredin. Näme? Nursultan Nazarbayew 30 ýyllap Kazakstanyň halkyny şeýdip aşak çökerdi, ýere sokdy diýip onu suud etdim ýa töwereglen. Ýok, hiç tat bolmadyk geldi. Kürsüsini elinden aldy, wezipesini aldy. Şäherden adyny ötketdi, öýde hojaýynçylyk edip otdy. Tokaňam şoň ýaly. Onsoň bilen haýsy birine halk bil baglamaly. Ya halklar. Şol edilýän döwletler. Onçin, Putinin diýeni bilen ýüzden aşak salyp otyrlar. O barada bütün dünýäde gülüp aýdýarlar. Ukrainalar gynanyp aýdýar. Bizde umyt edýärdik hiç bolmany şu Kazakstanyň ýol başçysy bilen Özbekistanyňky geler şo duşy diýip. Ve bolýa o Türkmenistan, Täjikistan, Kyrgyzstan marda gurrun edem zat diýdi. Ýöne şolaram gelip bilmedi, bular mene Putiniň aşagyna ýatan adam bolup çykdylar diýdi. Şonaý diýdim men size. Bolýa hormatly ýurtdaşlar, wagtyňyzy uza galyp durmaýyn, ýöne şol halkara derejesinde bolup geçen, şu bir hepde bolup geçen siýasat şoň ýaly netijesini ýagdaýa görä wagtymyzyň bollugyny size ýetirer durar. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglyk